gerekke şu zatlarla haşa ediyen ayrın gerekke. Nüsüm böyle yana. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka ve taala hemmeňiziň şu günlerdäki ediyen taat we ibadatlaryňyzy, ediyen we etjek dua dilekleriňizi bu mübarek cuma gününiň içindäki ibadatlaryň hormatyna, hususan barlygynyň, beýikliginiň, birliginiň hormatyna, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hormatyna kabul eýläp, ibadatlaryny fi sabilillah Allah rızasy üçin edip, wagdy edene de, dinläne de amal edip, hergiz hak bilip hakyň ýygyny algap, ne hak bilip ne hakyň garşysyna göreşen benneleriň hataryndan aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, inşallah bugünkü wagtymyzda Allahu tebaraka ve taala nasip etmegi bilen siziň de dinläp bereketlenmekligiňiz bilen inşallah arşyň kölegesinde boljak 7 kişi hakda, yani kıyamet mahşer gününe şol allak bullak boljak, gözlerimiziň allak bullak bolup, o derden yana deryalar bolup, gün başyna goloy gelip, başyň gaýnap, beýnisi gaýnap, adamyň bir erwet hally. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? İnnel insana lefi husr. İnsan şeýle bir gün geler, husranna bolar diýär. Asryň ikinniň wagtyndan and içýän. Vel asr innel insana lefi husr illellezine amanu ve amilus solihat ve tevasaw bil hakki ve tevasaw bis sabr. İkinniň wagtyndan kasam edýän hakykatdan insan husrannadyr. Haýsy gün şol kıyamet gününde. Gözür allak bullak bolup, gellew şol diýip husran içinde boljakdyr diýär. İlla meger kimler ellezine amanu, illa meger şeýle birleri, ol tawri adamlar husranna boljak gel, amanu iman etdiler ve amilus solihat ve salih amal, savab hayırlı işler etdiler ve tevasaw bil hakki ve tevasaw bis sabr. Ve hakikati sabrly bolmakly wesiýet etdiler. Ana şonuň ýaly adamlar husranna boljak gel. İnşallah şu günde şol husranna bolmajak, iman edip amal salih eden adamların 7 tane şeýle bir amal var. Şol amallar etsen kıyamet gününe, her kimin kıyın gününe sen Allah'ın arşyna kölegelenjek ve hiç il azap görmejek. Ana şol amallar dogrusyna inşallah size wagt etmeklik için hayırlanarsınız dip umid edýär. Allahu tebaraka ve taala Kur'an-ı Kerim'in Mulk surasynyň, yani 67-nji sura Mulk sura, Tebarek suranyň 2-nji aýatyny şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafur. Sadakallahul azîm. Hemmeňiziň bilýän surany Tebarek sura diýip tanaýar. Şonuň 2-nji surasy, 2-nji aýaty diýjem. Allahu Teala aýdýar ki: Men sizi we ölümi täzeden dünýä inmekligi sizi sinemek üçin, sizin haýsy biriňiziň gowy amal edýäniňizi bilmek üçin yarattım diýär. Yani Allah Teala aýdýar ki, sizi ve ölümü diýär, sizi yarattım ve sizi öldürüp özüme gelmekligi ýola goýdum, sizi ve ölümü yarattım. Näme? Sizi sinek edip, sizi tanamaklyk üçin. Ben şunu yalança uğrattım diýdi de. İnşallah biz de sinek üçin yaradylan bolsak, yaradylmaklygymyň asyl gaýasy da näme diýdik? 51-nji suranyň 56-njy aýatyny A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Her cumada da aýdýar inşallah. Näme? Allah Teala men adamlary we jinlary özümü tanadyp, özüme gulluk etdirmek üçin yarattım diýär. Yani maňa ibadet etsinler diýip yarattım, meni tanasınlar diýip yarattım, başga da üçin yaratmadım diýär. Allah Teala öňündäki surada Tebarek suranyň 2-nji aýatynda näme diýdi? Sizi yarattı, sizi ve ölümü yarattım, sizi sinemek üçin. Ve sizi idna haýatdan näme bolly? Sizi meni tanap, maňa ibadet etmek üçin yarattım diýdi.
Sinagından nahil geçmekleken Allah'ını tanap Allah'a ibadet edin görünüşünü. İbadetin ödün etmeklik değil. İbadete aykırı gelen haram işlerden kaçmaklık bile ibadet. Hala öňe aýdypdyk. Asıl ibadetin kökü nämede? Dowamly halal iş edip, dowamly haram işden kaçmak ana asıl ibadet şol. Namaz näme? Namaz adamın dowamly ibadetde bolmaklygyny, dowamly halal iş edip, dowamly haram işden kaçmaklygyny şu bedene, şu akla sagladyan nomur bir ibadet. Bir namaz bolup dowamly halal iş edip bilýän, bir namaz bolup dowamly haram işden kaçıp bilýän diýse bir adam, sen yalançy diýip bilersiň şol adama. Çünkü bir namaz bolup şol iş hiç mümkün değil. Şonuň üçin Allahu Teala hukmany edip buyurdy ol namazy. Yine de Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in 99. suresi yani Zilzal suresinin 7. ve 8. ayetinde biz insanlara näme diýär? İlla ibadet bilen degişli, illa ibadet üçin yaradylanlygymyza degişli we ibadet üçin yaradylyp näme ibadetin gerekligini aýdandan soňam eden we etmedik adamlara degişli edip bir ayet aýdýar. O da näme? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Haýsy bir adam dünýäde zerre, tozanyň bir bölejigi ýaly. Ýagşylyk eden bolsa diýär, şonuň sogabyny görür. Haýsy bir adam zerre ýaly günah eden bolsa, onuň jezasyny, azabyny görür diýär. Yani hayır iş etseňem özüňe hayır edýän, özüň üçin sowap edýän. Bu dünýäňe de, o dünýäňe de özüňe bir gaznaňa bir zat atýan. Allah'ın senin ibadet edeninden bir zat artyp duranak. Allah senin ibadetine mätäç eder. Sana buyurulan ibadeti etmeklige sen mätäç. Sana buyurulan ibadeti etmeklige senin özüň mätäç. Şonuň üçin inşallah häzirki etjek wagtymyzda da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme kıyamet günü Allah Teala günü adamların bir naýda boyu üstüne getirir diye. Diňe 7 topar adam şondan gutular diýipdir. Günü naýda boyu bolany edil depen üstüne. Bizim kitaplarımızda, köýnü kitaplarımızda gelýär günü şeýle tarif edýärler. Häzirki wagt gün niýe 7 gat asmanyň 4-nji gatyny ýüzüne aňryk edip duran halydyr diýär. Bäri gelse ýeriň aljak gel erejekdir diýär. Yani bunu günün bir şiddetli bir zatlygyny düşündürjek bolup. Tom saýlar görýän, gatyp aşarak näme edip 50 gradusa bara berdi adam näil bir ahwal bolýar. Şumal diýär ýa sony. Emma üstüne gelen hele de agdyň bekil wagtyna, agdyň urap üstünden açyp gözüň ganankla berýär. Nauzu bile ol gyzgyn töwereňe geldi. Ýöne gyzgyn çägän üstüne ýörap bolanak. Şu halla, şu üstümizdäki halynda. Şonuň üçin Allah takladın. Ol azap Allah Teala yönere diýme ya Rabbana atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Dilemekli öwreden näme di? Ey Rabbim, ey bizim Rabbimiz. Şu dünýämiz hasanat bilen aýlandyr ve fil ahireti hasene. Ve o dünýämizam hasanat bilen aýlandyr ve qina ve saqla bizi azabennar. Dowda hodunyň azabyndan. Bak dua ettin. Bu dünýämi, o dünýämi hasanat bilen aýlandyr diýdin. Eger iki dünýäň hasanat bilen aýlanmaklygyny dileseň, iki dünýäň hasanat bilen aýlanýan onu dowdak görmellermi? Cenneti görmellermi? Şo taýda bitirämelle duany? Ýok, bitirmeýär. Yani o dünýäň hasanatlaryny dileseň zaten dowdakdan galyp cennete barmaklygy belli. Ýöne şu dowdakyň şiddetli zatlygyny düşündirmeklik üçin, sakyn ha dowdaky ertiýän ýola barmaň diýmekligi düşündirmeklik üçin waqina we saqla bizi dowdak hodunyň azabyndan diýdemenden diledi Allah Teala. Gowa adamlar şey diýip dileýändir diýip bize öwrediýär. Şoň üçin inşallah şol dowdak hoduny ertjek erbet zatlardan saklanaýlyň we şo erbet ýollara barmaklykdan saklanmaklygyň netijesinde Kıyamet mahşer gününde dowdaka barman we yanıp kıyamet mahşer gününde diýildilenip kimi maýmynyň suratyny, kimi agdy burun eriňgan akyp duran suratyny, kimi dik başak, kimi yalaňaç, nauzu billah, guruh topar bolar diýär adamlar. Şonu erbet pikirde, erbet ziyanly zatlarda rezil olan utonan ýagdaýda sürüklenip edil o yer sürülenine köýnekde orada bir sygyryň ýygyna, öküdiň ýygyna agaçdan bir yer sürmenlermi? Şonu ýaly ýüzi ýere sürüklenip akidilen adamların, şunun ýaly erbet dowdaky akiljek adamların toporuna bolman, hiç gil aladasyz Allah'ın arşyna kölegelenip
Allah'ın rahmetine duçar boljak bolsaňyz, inşallah Peygamber sallallahu hadisi näme diýdi? 7 fanak topar adam vardır. Olar on ýaly rezil utançly boljak geller. Allah'ın arşyny üstü yalaňaçdal elbiselice yüzü nurluca Allah'ın arşynyň köleginde kölegejekler diýär. İnşallah şol topar adamlar kim? Birlenjisi şol günden utuljak, erbet günden utuljak 7 kişinin awwalydy el-imamul adil. Yani adil baş tutan, adil padşa, hükman yurdun baş tutany gödegine tutulana bir öýüniň reisi, öýüniň başlygy, öz maşgalatynyň başlygy, bir firmaň başlygy bolsa şol firmaň başlygy, bir edaraň başlygy bolsa şol edaraň başlygy, bir topar eskerliň ýüzbaşçy bolsa şol komandiri, ýa bir plasyň mollimi, ýa bir çağalar bagynyň terbiýeçisi. Adamlar topluluğunu öňdörlük edýän, baştonluk edýän, jogapkärçiligi çekýän adamlar, şolaryň hemmeti kastedilýär. Eger şolar adil bolsa, adilli bolsa diýe, ana şol adamlar kıyamatda utanjak geldirler. Allahu Teala'nın arşynyň kölegesini kölegelejeklerdir diýe. Indi şu meselede ebi cemaat biziň türkmen cemaatymyzda kän gabat gelýärler. Kän maşgalalarda görýän ullukan ayallar, ullukan adamdır, çağalaryny deň tutmaya. Medelen bir çağaty bay yerden öýlenipdir, o geline gyýdym da, balym da, gülüm da, guşum. Emma bir naçar görgüli, garip maşgaladan, ya bir abraýy bir gaty äşkär däl maşgaladan öýlenipdir bir ogly, onu da şaýat öz diýenetmen söýüp halap alypmy, onu ondan özüge tutýar. Adallyk däldir şo. Gece günni namaz okudun şol gaynene veya şol gaynata hayır yoktur. Ya olmasa bir oğlu Allah rızık beripdir, kazançlıca, düşüklüce, doğumluca, ona karayışı başka. Bir oğlu Allah beripdir de bir yumuşaklığı var, goğuşaklığı var, durmuş şeyle bolup Allah Teala şoň ýaly takdir edipdir, ona bir garipliği var, yetirilmeksizliği var, bergidarlığı var. Oğlunun gıngırığı diýär. Yer geldi hatta şunu ýalyklary da var. Öz şäherli bolup öz oglullaryny sygdyrman, öz howlusyny, öz ogluny adalatly saklap bilmän, öz çağatyny, öz ýurduny, biriň öýüni kireyne ýaşap ýörüň dygtdy. Adalet diýil dökman bir ýokardan bir dak göndeme. Öz ojoň içinde. Öz ojoň içinde. Ejeňe bir hili, heleňe bir hili, heleňe bir hili, ejeňe bir hili. Ýok. Hemmesine deň özü bilen. Hemmesine nähil bakımdan Allah ve Resulünün radi olan gözetimini talep ediyorlardan, şol gözetimde de adaletli var. Her giyin. Ve yine şuna meňde adamlar var ya, görýän il günüň içinde şeyle bir mülakatli, yumşak, salam berende da guruluşup, keypine salamlaşıp, halak val soruşatın gelýär. Ey, şula adama, katı takva adama, şu ýagşydadır, how diýdirýän görünüşde yumşak, daşta görüp bilen. Amma öýüne var ya, ejeti bilen veya kakasy bilen, ayaly bilen veya çağasy bilen, çağalary bilen, ya da dogonlary bilen, ya jigileri bilen, ya goňşy golamlary bilen itýaly. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadis aýdýar. Sallallahu hemme hadisde sahih, ama hadislerin içinde sahihi diýjek bolugum şo. Öýünnäkiler bilen itýaly bolup diýe, töwerek taşy bilen mülakatly bolan meniň ummatymdan däldir diýipdir Peygamber. Öýüňdäkiler bilen mülakatly bol. Şaýat jigin ay erwet çilim çekýän adamlar, araga çekýän adamlar bilen gatnaşýar. Namaz okanak diýip jigiti bilen daş tudur. Sen birje gedip ona namaz oka diýip gördüňmi? Gel jigin birje gün juma namaza gidellik gördüňmi? Gel doňjygyn bir ýaxşy dilekler edel diýip gördüňmi? Ýok. Bolubiler gullukda 2 ýyl aýyryp bolýar, bir erwetlige öwreniler, ýa bir tertipsizlige öwren, her hil zat bolubiler. Biz musulmanlar kenetleşmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Siz bir-biriňize bagly boluň diýär. Sakın sizin diýär bir-biriňize agdalylygyňyzdan ýa bir-biriňize aýralygyňyzdan ýa şeytan sizi kakmasyn diýär. Hatta bir hadisinde näme diýipdir? Siz musulmanlar bir beden ýalysyňyz. Şu bir 10 küsüňiň bir ýeri agyrly bolsa, gön doktora giden şu taýym agyr ýa diýen, derman alýan, sara diýen, weýa bir zat diýen, kolurdur ýani, ýene bir zat diýen. Aladasy ne diýen? Ada berýär, başga ýerme de ada berýär, o taýy agyrsa. Aynen bir beden ýalysyňyz diýipdir. Bir musulmanda onuň erwet häsiýeti, erwet ýaramadgylygy barmy? Bir innamyňda bir ýarany alada edişiň ýaly, şonu da alada et. Doganım gel, şu işten gowluga ertmez.
yenetmez, yalvar yakar, bolmadı mı? Yigirenme, ağraqatnasın kesme, bir gün gelir, fırsat tapardın, doğru yola çağırardın. Sen dilekçisi ol Allah'tan. Allah'ım doğru yoluna hidayet eyle. Ol şeytana Allah'ın yadıydı. Ana sonra da hakiki, kamil Müslüman olyan. Hele de ödünküler bilen yumşak olmak, ödügöler bilen yumşak olmak, adilli. Daşında gowy ya da bay adam bilen güler yüzlü qaribrak bola salam meret gelenak, çal elinin ucunu da dönme olup, ya yüz vermeyen olup, her ki yerde, her ki adamın yani bayu garib, çağan ödügö, hemmetinin yani adaletli, şobur durkunda olmaklı. Ana sonra arsın kölögünde olacak. Hatta Sa'd ibn Mu'ad diyen bir radıyallahu anhu ve radvan bir sahaba var eken. Takva adam eken. Gün geliye acal yakasından tutuya, can tavsırmalı oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir govu yani eken o sahabani. Gelip hemme yuğusunidir, hemme şu ne adam ölünün tertip düdüğünü var şonu edip hatta tavıdını bile ödü götürdü diye. Birde sağdan götürüyordu, birden çepten götürüyordu, birden öňünden götürüyordu tavıdan, birden izinden götürüyordu diye. Sorasalar cevap veriyordu. Melek Cebrail aleyhisselam özü geldi diye şu sahabanın cenazasına diye. Cebrail aleyhisselam çepten tuttu, benim izinden çepten tuttum diye. Cebrail aleyhisselam tavıdan sağından tuttu, benim Cebrail aleyhisselamın izinden tutan yerine sağından tuttum diye. Cebrail aleyhisselam ne emesi ettim diye. Hatta kabra geliyor, meyyidi alıp Peygamber aleyhisselam ayacığından yalanaçlap kabrın içine girip ol cesedi alıp Bismillah Allah'ın izni bilen aliyadı lehede bile öğsok ya. Kerpiçlerini koyup kerpiçini örüp hemme dadını etti diye. Ecetim onu görün bunu bilen oğluma cennet vacip bolli. Oğlum cumal cennetin içindedir. Oğlum cumal cennetin eyyem lezzetlerinden lezzetlerini uğrandır deydi diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem havluğuma beydime deydi diye. Defini kuturup dua edip kaydanlarından son şu mahal Sa'd ibn Mu'ad'a qavrada başladı diye aytdı diye. Qıynan çilen gözüne yaşaylar. Ya Resulullah o ne oluyor? Sen cenazasını sen kılırdın, meydini sen yudun. O qabrın içine sen girip ödün cayladın. Hatta tavıdına bir yerine durmadın. Ta caylanan yeri var inçap. O tavıdın her yerinden tuttun. Hatta perişteler cenaza geldi diydin. Hatta Cebrail aleyhisselam tavıdından tuttu diydin. O ne qavrada görüyor olduysa? Sa'd ibn Mu'ad daşınnaqlarla mülaqatlı bolşu yali, öýünnakiler bilen mülaqatlı bolmady, öýünnakiler gatyrgan ýady diye. Bak, sen kim bolsaň bol, adalatyň ýitdimi, Allah'ın ona gadyryň ýitdi. Elbette inşallah Allah Teala'nın rahmetinin çägi ýok. La taqnatu min rahmetillah. Rahmetimden ne umid bolmaň diye Allah Teala. Elbette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hormatına hem sahabadan, hem tabi'in, hem etba'a tabi'in, hem ümmet-i Muhammedi, hem mämide rahmet dilep, qabradavından utulmağımızı Allah'dan dileyendir. Ama özümüzden ne bir zatlar gerek edeceğim ha. Şoň üçin muallim bol, terbiyeçi bol, ýöne bir dokument işini ediyen adam bol, lukman bol, eskerlen komandiri bol, nirde bolsaň bol bir topluluğa başçılık ediyen adaletli bol. Adaletli bolluň mi? İnşallah arsın kölögötünde kölögönjek nomer bir adam kim eken? Birlenji diýdi kişinin adaletli adam. Adaletli adam. Her ki yerde adaletli olan adam. Yok adaletli bolmadyňmy? Seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zilluhu. Şey diýen wadaty wa kıyamatda 7 topar adam Allah'ın penatında bolar diýen adamlaryň içinde bolup bilmeýän. Adaletli bolmasaň. İkilenci وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ رَبِّهِ özünün Hudaýynyň buyurýan ibadatini ýerine ýetirýän yigit. Yani yaşlığından Allah'ın buyruğuna bolýan yigit. Kiçiliginden Allah'ın ýoluna bolýan yigit. Her gir Allah namaz okudydım, namaz okuýar. Orat tutdydım, orat tutdy. Araq içmedidim, araq içenak. Zina etmedidim, zina edenak. Kumara barmadydım, kumara baranak. Emre ma'rufda bolýdym, emre ma'rufda bolýar. Nehy anil münker etdim, nehy anil münker edýär. Yani yaşlığından takwa olan adam da Allah Teala'nın arşynyň kölögönjek adamlardyr diýär. Elhamdülillah şu günlerde köplen şu soňuna Teala'ny şükürdik, yaşlılar bilen bir zada baýryny. Allah da önüme etdim de seredin, 180 ýaş oglanlar diýär.
Amma şol dereceni yeri bilen, hakkı bilen edin ediydi onlar. Nämçin ýaşlykdan takwa bolan adamyň awraya Allah'ın onu artykmaz. Soň takwa bolanyň kydan. Çünki ka adamyna şunu yerine gelene bellal edýjem adam. Ka adam şeýle diýär-de. Köplen şu orta dönemine terbiýän gowra alan adamlara diýýän de ol namaz okaly plan edil. Ay inşallah 40 ýaşaýyn ya 50 ýaşaýyn şu ogullamyr öýreýin gyllamyr çykaryn ya plan edýär de hatta açykçasy pensiýa çykaýyn onuň başlaryn diýdir ýa-da. Ay ýaş wagtymy bir açyk bir gedelle ho. Onuň başlar diýänim gitdäl. Bak şuna aýdaýyn. Kıyamet mahşer gününü Allah-u Teala'nın önünü. Bak 40 yaştan soň başlaryn 50 yaştan soň başlaryn niye? Onuň keypi taşlaryn diye. O diýdigi näme diýdigi? Men 50 yaştan soň keypi edelim bilenem ol qarran 10 küsün ol keypin lezzetini duyup bilen ha. Faandan çıkayın keypin lezzeti bollanmadan bir hala geleyin onuň wagtyda başlaryn diýdigi şo. Allah'ın önüne yaşka takva olanın artykmaslygy, yaşkan bu beden kiyip araq içmäne, zina etmäne, haram iş etmäne höwesçiň, şol edäýene şol lezzetini durubiljek derejede sagdyn. Ana şol şer görür gözümde. Dünya nefsi bilen teredilen gözde şerbetli, şirin bolan zatdan yüz öwürüp, yok. Allah nerede bolýar şu zatda? Men etjekkä şu işi. Allah'ın nerede bolan zatdan etjek del diýip, yaş o yaşka harami ise hüvetim, o qarrantan harami ise ödün hödürleten amol. Başaracaklar yok, getirmedi istemem. Amma yaş wagtyny, menniyen yigit wagtyny o lezzetini görüp bilýärdi. Şol lezzetini yüz öwürüp bilip nefsine hakim çıkıp bildimi, uttu şol adam. Allah ana şol adam. Kıyamet mahşerine ey bennem, sen tövbe ettin, namazda durdun, amma sen tövbani o sağından çıkansan durdun. Amma şu tövbe edilecek haram işlerden lezzet alıp haram işi hakkı bilen edip bilecek derecedeken nefsin karşısında görüşmekle kıyın wagtynda sen on karşısında görüşmedin. Sen bil kaslayn nefsin hödürleyen dağlan etmeklige lezzetini görmeklige hevesar boldun. On bilen ol deňdäl Allah'ın adaleti. Şoň üçin edi cemaat hergiz Allahu Tebaraka ve Teala'nın Feyen adam kim eken? Yaşlykdan Allahu Teala'ga takva bolan adam eken. Çünkü Allahu Tebaraka ve Teala aýdýar, şunu bileling edýjem ha. Yaşlamy şu ýanky aýdylan arşyň kölegönde ikilenji adam kim yaşlykdan takwa bolan. Şol yaşlykdan takwa bolan adamyň hatasyna goşşok bolsaňyz, kiçilikden hemen Hazrat Ali kerramallahu wejh diýär, sagyny çepini tanadyň namazy buyurun diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hazrat Ali kerramallahu wejh sagyny çepini tanady namazı buyurun diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne belaat yaşını etti, namazı buyurun. Çünkü namazı yaşını etti, namaza başlamadı. Bollonun şeytan aleyhillâhını durana onu. Yönü önüne çekip, yani namazdan daşta olacak, ilahi düşünceden daşta olacak zatları onu çekmeye başlıyor. Dostunun üstü bilen, ağzının aklı yola giden, yeni var, tilbidinin üstü bilen, yeni var zadın üstü bilen. Şoň üçin oğlunuz gıydıngız yetişenini bildin, akıl huşu yerine gelenini bildin mi, belaatı erenini bildin mi? Hemen täretten sonra, namazdan sonra, namalı adamla yanı katlamanı öğret, mescide bağlı olmanı öğret, halal işin uğruna gitmeni öğret, şayet Kur'an'ı öğretiyen bir vakit Kur'an'ı öğrenmeni öğret. Ki ol adam doğru yollu olsun, yaşlıktan tövbe edenden hatarına olsun. Çünkü namaz diýilýän zat Allah Teala 29-njy suranyň 45-nji aýetinde näme diýär? Auzu billahi mineşşeytanirracim ve aqimis-salate innes-salate tenha anil fahşai vel munkar. Namaz erwedi işlerden gaýtarar diýär. Namaz diýilýän zat erwedi işlerden tez alyp galyp dogry işe barmaklyga sebäp boljak nomor bir ibadetdir diýär. Ene diýär cemaat, gaýrat edeýin. Ýaşlykdan takwa bolmak näme eken? Arşyň kölegösünde kölegöndirijek bir amal eken inşallah. Üçüncü arşyň kölegösünde kölegönjek kişi kim? وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسَاجِدِ Yüreği mescide bağlanan adam. Bunun hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ertir namazı bilen yatsı namazı mescide gatnap okayan adama şu adam cennetidir diýip elinizi uzatyp bilersiňiz diýipdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü ertir namazı bilen yatsı namazı adamın ertir namazı ukun süýüj wagty, yatsı namazının ýa-da ukun tutýan wagty. Hele tomuz wagtlaryna. Şoňa döz gelip mescide bagly boldymy?
Şol adama elini tutup şol adam cenneti diýip bilersiň diýipdir. Şoň üçin elhamdülillah wagt namazyna gelýän cemaatimiz berekellah. Emma bak hemmeňiz 5 wagt namazda oturýarsyňyz. Mescit dolu. Bariňizde 5 wagt namazdy. Aynen şunu ýaly wagt namazlaryna da gelmeli. 5 wagt namazy mescide bagly bolan adama 5 artykmaçlyk verilir diýipdir. O näme? Peygamber sallallahu hadisi birinji ol adamdan biçärelik aýyrlar diýipdir. İkilenjisi qabr azaby ol adam görmez diýipdir. Üçüncüsi depteri kıyamet mahşerine sağ tarafından öňünden verilir diýipdir. Dördüncüsi Sırat köprüsüne geçmeli bolanda yıllarım dek geçer diýipdir. Beşincisi cennete girmekligi bırak cennetil ma'wa diýilen ýerine barar diýipdir. 5 wagta cennete bagly bolmaklygyň sogaby gaty ol edýjem. We bir de ümmet Muhammediniň normal o mescide gelip namaz okumaklygy Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Eger diýär mescide gelip bir adam namaz okudy, hadis şeýle, mescide gelip okulan namazyň sogaby öýde okulan namazdan 20 desse kändir diýär. Bak 2 rekat namaz öýüňde goýan, 2 rekat namazyň sogabyny alýan. Mescide gelip okuyan 20 desse sogabyny alýan. Emma sen mescide gelip 20 desse sogap kazanmaklygy bir gyra goý. Ümmet Muhammediniň okan 2 rekat namazy nähil tarif edilýär? Cebrail aleyhisselam bir gün Allah tebaraka ve Taala'dan şeýle bir niyazda bulundy diýär. Hani hemme periştelerden üstün owodan bir ganydyň ferene dünýäň tamamyny ferer diýipdir. Hani boyu, sireti, owodan Cebrail aleyhisselam owodanlygyny en tarif etmäni dil ýetmeýär. Allah Teala şeýle owodan gödeli yaradypdyr. Şeýle bir görmegoý beýik yaradypdyr. Wa Allah'tan sorady diýär. Ya Rabbi, menden owodan menden gödeli yaradan melegiň bam, perişten bam diýdi. Yok ey Cebrail, seni men şeýle owodan yarattım. Allah Teala jogap berdi. Cebrail aleyhisselam şoňa şükür edip, meni artykmaç edip yaratdyň diýip şoňa şükür edip 2 rekat namaz okudy diýär. Her rekatyny 20.000 ýyl namazda durdy diýär. Toplam 2 rekat namazy şu dünýä hasabyndan hasaplanda 40.000 ýyl namaz okutdy diýär. Namaz bitenden soň bayırını diye ya Rabbi sana şükürler olsun deyip 40.000 yıl namaz okudum deyip bir açık bayırını diye Cebrail aleyhisselam. Ey Cebrail, sen özün bana hormatly, seni söýýän, senin ibadetin de bana hormatly. Ýöne bille goý bir ýerinde. Ol gelecek ki Muhammed aleyhisselam meniň dostum, sizin hemmäňiziň yaradylmagyň sebäpkäri. Ana şonuň ümmetiniň okan 2 rekat namazy senin bu şükür edip okan 40.000 ýylky namazyňdan afsaldyr diýipdir. Normal bir 2 rekat namazyň Cebrail aleyhisselam şükür edip okan 40.000 ýylyndan afsal bolsa sen gelip mescitde jemaat bilen okasaň ýanky aýdylan sogaplary geňem görmeliler. Hatta bir hadisinde ertir namaz mescide gelip okudymy diýipdir bir mümin musulman ümmetin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öýle namaz sen 2 ýeke bir onuq günah işetdimi? Öýle namazy geldimi? Allah'a ibadet etmeli wagtym geldi. Täretim alay namazmy gaýnaw diýip namazlyga minnimi şol garp eden günah geçirli diýipdir. Her namaz aralygam şonu ýalyr diýipdir. Şoň üçin gaýrat edeýin, mescide baglylykdan aýrylmalyň. Mescide baglylyk namaz biziň bir çoponumuz. Şoň üçin gaýrat edip mescide ýürümiz bagly bolmaly diýjem. Dördüncü Allah Teala'nın arşynda kölegelenjek kişi iki tane bir adam وَرَجُلَانِ تَحَابَّا فِي اللّٰهِ اِجْتَمَعَا عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَا عَلَيْهِ. İki tane adam bir-birini huda için gowurýar. Eger bir iki tane musulman bir-birini Allah rızası için gowursa diýipdir. Şol adam da kıyamet mahşer gününde Allahu Teala'nın näme kölegesinde kölegelenjekdir diýipdir. Bu dünýäde edi cemaat Allah'tan başkası dost tutulmaýar. Allah'tan başkasını dost tutunmagy o bewafa bolýar. Bak Allah'dan başkasını dost tutunmak diýilen o şeýle düşünün. Allah'dan daş düşeni dost tutunmak hatadır. Allah'ını söýüp Allah'a goloy boljak bolup, namazyny eda etjek bolup, halalyň ýyzyny algap haramyň ýyzyny gaçjak bolýanlar bilen dost bolmakluk, Allah bilen dost bolmakluk şol. Şonuň üçin Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Auzubillahi mineşşeytanirracim. El-ahillâ'i yevme izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa'l muttaqin. Kıyamet gününde dine huda için edilen dostluktan başka, Allah için edilen dostluktan başka hemme dostluk ayrılar diýipdir. Dine huda için bolan dostluk baqy galar diýipdir. Çünkü huda için bolan dostlukda sowap bar, hayır hasanat bar. Huda için bir dost bolsa gidip ýeňsenden gıйbat etmeýär. Ýeňsenden ediljek gıйbatyň şol
hatasyny gelip özüne dostum senin kıyamatda da bütün evet saçy Allah we Resulü halamat diýip ondan Allah rızasyn aýra. O da ona bir-birine aýna bolýar we bir-birini saglaýar. Ana Allah üçin edilen dost. Şoň üçin doa üçin dost bolan kişiler de kıyamat mahşer gününde Allah'ın faýasyny, arşynyň faýasynda faýalanjaklar. Şoň üçin Allah Teala näme söz berdi? Allah üçin dost bolany, Allah'ın özüne dost bolana cennete vaada berdi mi? Allah Teala näme? Kur'an-ı Kerim 30-njy suratynyň 60-njy aýatynda "Fasbir inne wa'dallahi haqqun." Hudaýyň wa'dady hakdyr diýe. Yeter ki sabr et. Zina gellime oňa, haram iş haýsy bir ýere gellime oňa. Allah şu işten saklatsam cennet maňa wa'da berdi we şoňa sabr et. Cennet üçin näl kıyamat günü ey benden men senden razydyr diýmet üçin et. Cennetlik mi dowdakmy Allah'ın adaletine bil bagla. Ha, 5-nji arşyň kölegetinde köregelenje adam wa raculun talabatu imra'atun zatu mansabin ve cemalin faqala inni akhafullah. Bir adama bir owadan aýal maşgala gel ey yigit awa ikimiz bile bolal diýip zina diýilen haram iş şoňa hödür etse diýe şol wagtda ol oglan ýok men Allah'dan gorkýan Allah'nyň närdasy gelýmesin maňa diýip Allah rızası üçin şol zina işten nefsine hakim çıkıp saklanırmı diýipdir, şol adam cennete girer diýipdir. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in 79-njy suratynyň 40-njy aýatynda Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve amma men khafa maqama rabbih ve nahan nefse anil hawa fe innel cennete hiyel ma'wa. Haýsy bir adam Hudaýdan gorkup öz nefsini Hudaýyň gadagadan eden dadyndan saklasa diýipdir, şol adam cennete girer diýipdir. Yani Allah rızası üçün edilen sevap öňde aýdýardyk. Her git Allah'ın rızasyny, cennetine gowuşturýar. Muňa misal edýjem, bir ýaş oglan öýlenen oglan bar eken. Ol oglan her git ir bilenjik turýar, işine gidýär, akşamlyk öýüne ýadap gelýär. Bir aýal maşgalamyny gowy görüpdir. Bir gün ýolun kesýär. Ey dogan ya ben diýär ikinci katımda diye bir sandığım var diye, şunu bir düşürüp bereysen diye, men gücüm yetenek diye. Allah nefsine uyup oğlanı öyüne salya. Özü oğlan ayal maşgalı, oğlanla oğlan ayal erkek oğlan. Öyüne salandan ikinci katımından kapısını kuruya. Eğer eşigin ya çalıştı da diye, eğer sen men seni hoşlandım senden diye, sen men zina et diye. Bile olol diye. Eğer bolmasan, istivasım yırtar, üstüme gelip men zorlayacak olu diyer. Sen dar ağaçtan atarlar, sen öylenen niye ayt diye. Yok, men Allah'dan korkyan, senin Allah'dan kork. Bolor ya Allah diye. Bir kaptalla töhmede layık olup öldürülmek var, maskara olup, bir kaptalla Allah'ın nerdası var. İkinci katam orada Allah'ı bil bağlap özünü oklat diye ikinci kattan. Hatta öyle 1 metre beýiklikden bökönýärlik, hiç saat bolmadyk ýalyk ulga öýüne gidebildi diýdi. Çünkü Allah'ı bil bağladı. Allah rızasyny gözüňe tutup bil bağladı. Allah Teala näme diýär? Allah'ı bil bağlanan adama. Kur'an-ı Kerim'in 65-nji suratynyň 2-nji aýatynda Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve men yetteqillaha yec'al lehu mahrajan ve yerzuqhu min haythu la yahtasib. Haýsy bir adam işini Hudaýa tabşyrsa, ejid galan ýa-da ey Allah men sana bil bağlayan diýdi, tawekkel etse, Hudaýa onun üçin bir çıkalga tapar we garaşmaýan ýerinden bir rızk berer diýipdir. Yani yeter ki Allah'ı bil bağlamanı başarmalı diyeceğim. Yine, haýsy bir haram iş bolsun, Allah rızası üçün sana tehlike gelýän bolsa şol işten ýüze gürmeklik, şonu görünüp duran bir zarar baran bolsa, Allah'ı bil bağladyňmy şol zarardan Allah seni gutarur. Yeter ki Allah rızası kalbyňda ürpersin. 6-njy Allah Teala'nın arşynda kölegelenjek kişi ve raculun tasaddaqa فأخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Bir adam bir zady sadaka berýär, berýän zadyny gizlin berýär, hatta sağ eliniň berenini çepeli bilmeýär. Yani gizlin edilen sadaka hergiz Allah Teala'nın söýen sadakasy. Hiç açan adam bir zat sadaka edenini bildirmeliler. O muňany käbir bolýar, ay planyny men öýürdüm, ay planyny men plan zat etdim, plan. Eden işini ýatdan çykar. Saya eden adam hoşlanıp aýtsa da, doňam ýatlamadan şu meseleni ýatdan çykar diýip. Yani bilinmesin. Allah rızası üçin edilsin. Allah Teala'nın söýen ibadatlarynyň, söýen sadakalarynyň birine gizlin edilen ibadat, gizlin edilen sadaka edýjem. O minnet etsen onuň magtumlaty diýär, minnetle aş ağzı bolar zäherden niýe.
Ondan ol bir yerde minnet etsen ol adam edilen adam onun lezzetini duyup bilmeye utanıyor ol adam. Şoň üçin gizlin edilen sadakan gizlin eden adam da kıyamet mahşer gününde Allahu Teala'nın arşında kölegelence adamların bir eken edeceğim. Yedilenci Allahu Teala'nın qysgalyan edeceğim wagtymda yedilenci Allahu Teala'nın kölegesinde kölegelenecek arşında kölegelenecek adam ve raculun zekerallaha khaliyan fafadat aynahu bir adam yeki özü Hudaýy zikir ediye gözünden Allah rızası üçün yaş dökse deyipdir. Şol adam Allah'ın rızasyna gowuşup Allah'ın arşynda kölegelenjek adamlardan. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde näme diye? Göz yaş bilen edilen dilek deyipdir. Göz yaş bilen edilen towa iyine qaytarılmaz. Misli bir sığırdan süýdi ya düýeden ya goýundan süýdi sagsaňyz, şo saglan süýdi göwsüne ýene iyine goýup berýärmi diýipdir. Şol mümkin zat däldir. Aynen şon ýaly göz ýaşy bilen Allah rızasy üçin ağlanılıp edilen towa, ağlanılıp edilen dilek iyine qaytarılmaz. Göýe süýdi iyine salyp bilmeýsiňiz ýalypdyr. Ýene bir hadisde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? Kıyamet mahşer gününe, bunu misal getirip aýdy. Kıyamet mahşer gününe dogdok gödöňüze getirin diýipdir. Bir däl ýilleri ýaly bir öküdi gödöňüze getirin. Altı tarafından ýüppül daýaw adam tutýar 3-4 sanak bolup. Bälki gowşasa aňryňyz arkyň üstüne sürükläp süzjek. Arka gowşasa bälki ýyl gowşasa öňe gowşasa ýydy. Bir däl öküdi. Dogdok adamlaryň öňüne mahşer gününe getirirler şey diýipdir. Dogdok sıçrar diýipdir gaýnamaklygynyň ýaňa. Muhammed aleyhisselam menin ummatyma sıçraýmasyn diýip Hedir eten wagtynda Cebrail aleyhisselam bir çüýşe getirer, bir gap getirer diýipdir. Ya Muhammed aleyhisselam, ey Allah'ın dostu, sen öz ummatyň töwereginde dur da şu tarafa sep şu dogdoga tarap, senin ummatyňa tarap, şol suw dogdogyny sıçratgyny getirip bilmez diýipdir. Cebrail aleyhisselam da, ey Cebrail aleyhisselam, bu näme suw cennetden bir suw, näme suw diýdi? Ol bäşini ýalançy senin ummatyň, ol bäşini ýalançy da senin ummatyň, ey senin ummatyň Allah'ın takva adamlarının Allah rızası için ağlanan göz yaşı şu diýipdir. Allah'ın rızası için ağlanan göz yaş dogdok odun öçürür diýipdir. Şoň üçin her gide Allah rızası için ağlayacak bolmaly. Masmuna tamam näme diýe? Eýesinin tanan derwişler seher göz ýaşda bellidir diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe? İbku fe illem tebku fetabaku. Siz ağlan, hükman ağlan. Eger ağla bilmeseňiz ağlajak bolun. Ağlar ýaly ýagdaýymyz bardyr diýipdir. Halymyz harap. Gabrda näme boljak belli däl. Ol 7 sanak sakçy bardy wagda demizde. Ha şundan geçdi diýdiň her hil zat bolýar 7 gat asmanyň namazymyň geçmesi problemi. Şonuň üçin takwalygy Allah rızasy üçin her gide göz ýaş bilen Allah'dan dilemeklige bizi mätäç edýär. Sözümizi inşallah ağlamaklyk barda Hoca Ahmet Yasaw hazratlary näme diýär? Qul Hoca Ahmet taqat kıl. Ağlamakna adat kıl. Bela gelse taqat kıl. Hakdan bolar Hoca Ahmet diýipdir. Şoň üçin her gide Allah rızasy üçin ağlap özümizi we özümizden özgelere ümmet Muhammediýe göz ýaş bilen Allah'dan dilemeli diýjem. We şu aýdylan zatlary bulagymyzda birinden çıkarmalar, beynimizi saklap, kalbimiz bilen ananyp, şoň amal etjek bolaýlyň ki kıyamet mahşer gününde inşallah Allah'ın rızasyna gowuşmaklygy üçin. Edi cemaat hemmemize şu aýdylýan wagtlary amal etmeklik üçin Allah Teala öz güç, kuvvat, tawfik, diyanet bersin. Sözümi inşallah Hazreti Hoca Ahmet Yasaw hazratlarynyň bir 3-4 sany bendi bilen tamamlamakly inşallah haýyrlanarsyn diýip umid edýär. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat bilen dinle ha, qatmanidar sözler. Şeksiz bilin bu dünya barça illen ötöre, ananmagın malıňa bir gün gollan gidere, ata ene garynnaş nire gitti pikir kıl, 4 ayaklı ağaç at bir gün sana yetere. Ata ene möllü gitti şu ağaç ata men gitti sana bir gün yetere şoňam nowaty. Dünya üçün gam ime, hakdan özgäni diýme, kişi malyny ime, sırat üzere tutara. Kul hakyny ýedin sıratdan geçirilmez, oňa da tutular galarsın diýip. Ehl ayal garynnaş hiç kimse bolmady ýollar. Merdana bol, garip baş, ömrüň ýeldek ötere. Ömrüň geçer gider, merdana bol, akylly pikirlen. Sogaby işet, haram işden gaç, merdana, hakyky merdana ýalyk pikirlenni, o adam boljak bol. Qul Hoca Ahmet taqat kıl.
Bilmen ömrüm nice yıl. Aslın bilden ap ve gil, yine gille gider deyipdir. Hani billiye tana ödün bir suulen topraktan yaradılın, bir gün gelir toprağa gidersin. Ol kabra varıp berzah alemine giyilen gülüngüm gelir bir gün. Fikir et, soğav işet. Haqqa haq billah haqqın iyidinna alga, na haq billah na haqqın karşısına görüş deyipdir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala khayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetika ya erhamer rahimin. Allahu ekber.